Näçe ýüzýyllaryň dowamynda öz güýji, mertebesi bilen tanalyp we medeniýeti bilen taryhda yz galdyran bir millet, türkmen milleti häzir ýok bolup gitmegiň bosahanasynda dur. Bu milleti ýok etmek üçin ýuwaş-ýuwaş iň başda taryhyny elinden aldylar, taryhy miraslaryny elinden aldylar, medeniýetini aldylar, däp-dessurlaryny aldylar, dilini aldylar. Bu milletiň ýaňky sanap geçen iň gymmat miraslaryny kimler we nädip aldylar? Özlerini dost, dogan ýaly görkezip, ýüzümize gülüp bakyp, ýöne arkamyzdan guýumyzy gazan Rus imperiýasy. Soňky ýüzýylyň dowamynda türkmen jemgyýetini bilimsiz, jahil goýdular. Kommunist režimini getirip, Proletariý wseh stran, prissoedinýaýtes diýip, halky, ýagny Türkmenistanyň halkyny atyzlara kowdular. Pagta toplatdylar, gara işlerde işletdiler. Ýüzümize gülüp garap, ýöne arkamyzdan çorny žopy, barany diýdiler. Biz sada türkmen halky bu biziň dostumyz, bular biziň doganymyz diýdik, ynandyk. Şu sadalygymyz bilen biz bilimsiz galdyk. Elimizden taryhymyz alyndy. Hemme baýlygymyz alyndy elimizden. Ýene-de sessiz galdyk. Soňky 30 ýylyň dowamynda ýene üç nesil has-da bilimsiz galdy. Iň gynandyryjy ýerem buny öz milletiniň eli bilen etdirýärler. Bilimsizligiň netijeleri bizleri ine hazyrky gyn günlere getirdi. Bir jemgyýetiň bilimsiz galmasy gaty uly agyr ýitgilere getirýär. Munuň netijelerini ine häzir görüp otyrys biz. Häzir 21-nji asyr emeli aň, ýagny internet çagy. Ýöne gynansagam bizleriň jemgyýetimiz bulardan gaty uzakda. Häzirki ýaşlarymyz bu zatlardan gaty uzakda. Häzirki çaga, ýagny internet çagyna biziň ýaşlarymyz nädip aýak uýduryp biljek? Nädip häzirki döwrüň yzyndan ýetişdirip ýetişip biljek? Internet döwründe dünýäde medeniýet gaty tiz ilerleýär. Gaty tiz öňe gidýär. Ýöne biziň jemgyýetimiz nähili edip aýak uýduryp biljek? Bir oturyp düşünip görüň. Ýurtuň içinde hiç bilim ýok, bilgi ýok. Bilgi paýlaşjak, bilgi aljak ýerleri ýok ýaşlaryň. Nädip yzyna ýetişip biljek? Eger bu häzirki çagdan yza galsa, bu millet, ýagny bu jemgyýet ýok bolup gitjek. Ýaňy başynda hem aýtdym, ýok bolmagyň bosaganasynda dur diýip. Emeli aňyň yzyna ýetişip bolan ýok. Her gün bir zat çykyp dur. Her gün tehnikalar ösüp dur. Her gün internetler her hili zatlar bar bilim bilgi alyp durlar ýaşlar. Ýöne biziňki dibine gidip dur. Iň soň düýbünde dur hazir Türkmenistanyň bilim sistemasy. Bizde ýurtumyzda ýaşlara bilim bermegiň ýerine internetlerde ine internet ýok diýýäs biz, ýöne bar diýip biziň bilen jedelleşýärler. Bar internetlerem näme? Ine mysal üçin Lion diýen bir uýgulamalary bar. Gije gündüz porno görkezýärler. Porno wideolary. Ýaşlaryň beýnini şular bilen ýuwaş-ýuwaş beýnine altyapy edýärler. Porno wideolary bilen. Soň Imo diýen uýgulamasy bar. Ine onda gije gündüz din wideolary ýa-da suratlary bilen çagalaryň, ýaşlaryň bilim almaly çagynda şunuň ýaly gerek ýok boş zatlar bilen beýnini doldurýarlar. Bu jemgyýetde çagalar ýaňky aýdyşym ýaly bilim almaly döwründe porno wideolar izlese ýa-da dini wideolar, suratlary görüp. şuň ýaly wideolary görüp, şu zatlar bilen meşgullansa, geljekde bu ýaşlardan nämä garaşmaly? Dünýä nirä gidýär? Bizim jemgyýetde ýaşlarymyz nirä gidýär? Albert Eýnşteýniň bu sözleri gaty çuňňur many berýär we köplenç şeýle beýan edilýär, Bir ýurdy ýok etmek üçin bomba gerek däl. Diňe bilim ulgamyny gowşadyň we nadanlyk ýaýraýar. Bu söz jemgyýetiň esasy gurluşynyň bilim we bilime esaslanýandygyny nygtaýar. Adamlar takyk we ýeterlik maglumata eýe bolmasa, bu uzak möhletde jemgyýetiň gowşamagyna sebäp bolup biler. Eýnşteýniň şeýle sözleri şahsy we jemgyýetçilik jogapkärçiligimizi güýçli ýatladýar. Bilimiň we bilimiň durmuşymyzdaky ornuny ara alyp maslahatlaşmak gaty möhümdir. Mustafa Kemal Atatürk bir döwleti döwrebaplaşdyrmakda bilimiň ähmiýetini nygtalýan köp manyly sözler aýtdy. Ine käbirleri. Bilim bir millete erkin, garaşsyz, şöhratly, ýokary jemgyýet höküminde ýaşamaga mümkinçilik berýän ýa-da gulçulykda we görgüde galdyrýan zat. Durmuşda iň hakyky gollanma bilimdir. Mugallymlar, täze nesil siziň döredijiligiňiz bolar. Bu sözler Atatürküň bilimi bir milletiň gelejegi üçin esasy gurluş höküminde görendigini açyk görkezýär. Ýene-de Mustafa Kemal Atatürküň sözleri bilen dowam etjek. Ýöne bu ýazylar türk dilinde. Mugallymlar hakynda, ýagny öwretmenler hakynda aýdanlary. Milletleri kurtaranlar ýalňyz we ancak öwretmenlerdir. Öwretmenden, eýitijiden mahrum bir millet heniz bir millet adyny alma ýetenegini kazanmamışdyr. Mugallym, ýagny öwretmen bolmak herhangi bir okuw synpynda kara tagtanyň öňünde onlarça öwrenjiye ders anlatmak değildir. Çolugyňyzy, çocugyňyzy, goňşularyň, akrabalaryň çocuklaryny bilgilendirmekde bir öwretmenlikdir. Ne kadar iyi bir öwretmen boldugyňyzda ise bilgileriň kalitesi we mikdary belirler. Ýaşyňyza, başyňyza bakmadan okyň ki, birer kaliteli öwretmen olabiliň. Birer kaliteli öwretmen olabiliň ki, üzeriňizde düşen düşeni yapabilirsiniz. Diplomaya ihtiyacınız yok, bilgiye ihtiyacınız var. Şurada Atatürk üstüne çizip basa-basa söyleýän bir öwretmeniň jemgyýete nähili peýdasy barlygyny, nähili önem taşaýandygyny. Bir jemgyýetde öwretmeniň roly gaty uludyr. Bilimsiz jemgyýet, jemgyýet dildir. Bilim jemgyýetiň özenidir we onuň täsirleri köptaraplydyr. Bilimiň jemgyýetde käbir möhüm täsirleri, ykdysady ösüş we gülläp ösüş. Bilim adamlara bilim we başarnyklar bermek arkaly işçi güýjüniň hilini ýokarlandyrýar. Has bilimli jemgyýet innowasiýa ukybyna eýedir. Bu bolsa öz gezeginde ykdysady ösüşe itergi berýär. Jemgyýet adalaty, bilim deňlige ýetmekde möhüm guraldyr. Adamlara deň mümkinçilikleri hödürleýär we sosial, synp synp tapawudyny azaldyp biler. Demokratiýa we gatnaşmak. Bilimli adamlar syýasy proseslere has aňly gatnaşyp bilerler. Demokratik gymmatlyklara ugurlyk ugurlylyk we jemgyýetçilik jogapkärçiligi duýgusy bilip bilim arkaly güýçlendirýär. Saglyk we durmuşyň hili. Bilim saglyk düşünjesini ýokarlandyrýar. Has gowy saglyk maglumatlary şahsyýetleriň we olaryň maşgalalarynyň durmuş derejesini ýokarlandyryp biler. Sosial parahatçylyk we sazlaşyk. Bilim dürli medeniýetlere we perspektiwlere düşünmäge kömek edýär. Bu sosial gapma-garşylyklary azaldyp, parahatçylykly jemgyýetiň düýbüni tutup biler. Tehnologiki ösüş we innowasiýa. Bilim tehnologiýany we innowasiýany ulanmagy goldaýar. Ylym we tehnologik ösüşler bilimiň güýçli jemgyýetlerinde has çalt ýüze çykýar. Bilim diňe bir şahsyýetleri däl, eýsem tutuş jemgyýete, jemgyýeti hem özgertmäge güç, güýji bar. Bilimsiz durmuş durmuşyňa birnäçe tarapdan täsir edip biler we bu täsirler köplenç negatiwdir. Saýlawlar we diskriminasiýa. Maglumatyň bozulmagy ýalan ynançlaryň we garaýyşlaryň döremegine sebäp bolup biler. Bu dürli taraplaryň arasynda diskriminasiýa we gapma-garşylygyna sebäp bolup biler. Jemgyýetdäki ylalaşyksyzlyk. Bilimsizligiň giň ýaýran jemgyýetlerinde adamlaryň arasyndaky ylalaşyksyzlyk we düşünişmezlikler köpelýär. Bu sosial parahatçylygyň bozulmagyna we şahsy gatnaşyklaryň zaýalanmagyna sebäp bolup biler. Ýalňyş maglumat we köpçülikleýin hereketler. Maglumatyň ýoklugy, nädogry maglumatlaryň we manipulýasiýanyň aňsat ýaýramagyna mümkinçilik berýär. Bu nädogry köpçülikleýin hereketlere we jemgyýetdeki jemgyýetçilik tolgunlaşyklaryna sebäp bolup biler. Ykdysady täsirler. Bilimiň we bilimiň bozulmagy işçi güýjüniň öndürijiligini peseldýär we ykdysady ösüşe ýaramaz täsir edýär. Bu girdejiniň deňsizligini ýokarlandyryp, garyplygy çuňlaşdyryp biler. Demokratiýa zyýan. Bilgisizligiň watandaşyň aň-düşünje we demokratik proseslere işjeň gatnaşmagynyň öňüni alýar. Bu demokratik gymmatlyklaryň gowşamagyna we awtoritar režimleriň güýçlenmegine sebäp bolup biler. Saglyk we howpsuzlyk, Maglumatyň bozulmagy saglyk we howpsuzlyk meseleleri boýunça nädogry kararlarynyň kabul edilmegine sebäp bolup biler. Bu jemgyýetiň saglygyna we howpsuzlygyna howp salýar. Bu ýaramaz täsirler azaltmagyň ýoly bilime we maglumata elýeterligi ýokarlandyrmak, tankydy pikirlenmek ukyplaryny ösdürmek we dogry karar bermege höweslendirmekdir. Bilim güýçlüdir we jemgyýetleriň ösüşi üçin aýrylmazdyr. Bilimleriň güýji şeýle düşünilmezlikleriň öňüni almakda we has dogry karar bermekde uly rol oýnaýar. Bilim adamlara köp mümkinçilikleri açýar, şahsy ösüşi, jemgyýetçilik gatnaşyklaryny gowulaşdyrýar we dürlüligi kabul etmege kömek edýär. Bir jemgyýet bilimli bolsa, elinden taryhyny, medeniýetini, mirasyny, dilini aldyrmaz. Ýöne gynansagam, häzirki döwürde başaryp durlar muny. Aldylar bir medeniýeti, bir milleti ýok edýärler. Onam nädip? Bir jemgyýeti bilimsiz goýup otyrlar. Ine ildeşler, häzir okap berdim bilimsizligiň netijelerini. Gös-göni türkmen milleti katastrofa gidýär. Ýaňky başda aýdyşym ýaly, Eýnşteýniň aýdyşy ýaly, bir milleti ýok etmek üçin atomly bomba gerek ýok. Ony bilimsiz goý. O millet öz öz-özünden ýok bolup gidýärdi. Ine bizlerem şuňa gelip barýas. Ildeşler, ine okap berdim. Bu her gezek aýdyşym ýaly, ýenem aýdyp gaýtalap geçin. Bu biziň elimizde. Neslimiziň gelejegi, ýurtumyzyň gelejegi bize bagly. Bizler neslimizi ýetişdirip bilsek, häzirki döwre, häzirki internet döwrüne, emeli aň döwrüne çagalarymyzy, neslimizi aýak uýduryp bilsek, bu biziň gelejegimiz, gelejegimiz üçin gaty gymmatly boljak. Çünki häzir bütin dünýä şuňa aýak uýdurýar, şu döwre. Bizerem neslimizi şuňa taýýarlamaly. Öz neslimiziň bilimini artdyrmak bilen siziň häzirki aýdyşyňyz ýaly jemgyýetiň içinde şuň ýaly ýalňyş düşünjeler bar. Düýn ine ildeşlerimiz aýdyp geçdi, ýarlyklar. Syýasata goşulýaňyz diýip. Öz jemgyýetimize bilim bermek bilen, neslimize bilim bermek bilen. Siz syýasata giren bolmaýaňyz ýa-da kanuny bozan bolmaýaňyz. Siz sadeje watandaşlyk borjuňyzy ýerine ýetirýän bolýaňyz ildeşler. Bu her kimiňem borjy.